Yaşamana sebäp görkezýseler. Gaýta-gaýta adyň agdadym eje. Günlerim manaýysyny ýitiren wagty mehrem gujagyny gözledim eje. Dayanmaga kuwat görkezýseler. Güllü ýaglygyny ýyskadym eje. Aranky gejeler adaşan wagtym seniň ýollaryňy ýyzadym eje. Ýalňyzlyga şäre görkezýseler. Bir seni gujaklap agladym eje. Sensiz wagtym bugün dünýäň ýüzünde ýalňyz kenar ýaly galgadym eje. Ähle kynçylygy ýeňdim sen bilen. Dogry boldum. Yalan bokmadym eje. Seweşip ýeňmeli agar durmuşa sensizlikde çäre tapmadym eje.